Sizin gowaryan evin eşikleriniz aýratyn iýdege münasipdir. Bul meselede orta maýan kimçiske size kömek eder. Bärde biz öz hyzmatlarymyzy size höderleýändir. Ýagny ähli görnüşi evin eşikleri ýöridi himik usulla arasalap berýändir. Aýratyn ýuwmak, ütükleme hyzmatlarymyz hem bardyr. Kalaska, kovuş, ähli görnüşi agyr furnitura, sumka we çimadanlar hem arasalaýandyr. Bundan başga biz tutup perdelerini ýuwup bermek hyzmatymyz hem bardyr. Özümiz öýüňize baryp, alyp gaýdyp, ýuwup ütükläp taýyn edemsoňyz, atyp berýändir. Wagtyňyz ýok bolsa, şäher boýunça iň amatly dastavka hyzmatymyz hem bardyr. Özümiz alyp gaýdyp taýyn bolansoň, öz wagtyňyza laýyk sagatda ertip berýändir. Bizde müşterilerimiz için ýörite aksiýalar oglan edilýändir. Ýagny 5 rubaçka bary ýok 150 manat. Açağalar için orta 50 we törümeçenli arzanlaşyk edilýändir. Biz size garaşýas. Biziň ýerleşýän ýerimiz Aşgabat Mall 1-nji gaty. Öz evin eşiklerinde professionallara ananmagyňyzy maslahat berýän.